tamaşaçılar. Bugün Türkmenistan watanymyzda raýatlarymyza açylyp ulanylmagy berilen Arkaç Sewda Meden Dinjaliş merkezine Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howannarlygy nätäş çağalara himayet bermek üçin hayır sahawat işlerinin döredilmeginiň 3 ýyllygy münasibetli çağalar şu öleň geçirilýär. Bizim ýürüýtesiz üçin bu çağalar şu öleňiň köp fursatlary ýadga geçirdik. Türkmen portal web saytymyzdan daşlaşma. Mehriban adamlar, sağlıklar, bağladıklarına şu yeri bizim drone yerimiz täze açyp ulanmagy berilen paýtagtymyzdaky Arkaç adly Sewda hem de Meden Dinjaliş merkezi. Bärde iň bir gowlady bellemek gerek. Ne beýleki Sewda merkezlerine köplenç bir gatda çağar üçin niyetlenen elçeme oýunlar bar, dinjaliş ýerler bar. Bärde bu merkezde bol Dinjaliş merkezine. İki gatam, ikinci gatam, üçüncü gatam dige çağa çıkımda niyetlenen. Yine şu oğudun binanı bir de kahraman arkadağı kahraman Ferda'nın gruplanmağı verdi. Çünkü hemme çağların adının, eratılan adının alkışayacak, koyulmadı ama canları sağ olsun. Benim başlar aman olsun, dige görecekleri, boğuluk olsun. Biz elmedama Türkmen partalı tomoş ediyat. Türkmen partalının getpeşkelde tomoş ediyat. Bizim gönlümüzde yer ya. Onun için Türkmen partalının işlerinin hemmesine sağ olsun aydiyat. Ki oğudun bina bilen, açılışı bina bilen kutloyat. Yine bir aytacak dadım. Şun bizim yurdumuzda täze bir gazet saptan çıktı. Oğlum arkada rivatlanır ya. Onun için şu täze gazet bilen hemen tüytürekten kutloyat. Elmedama täze haberler getirip durdum. Türkmen portal elmedama siz bilen mehriban çağılar. Hökman görün tomoş edin. Gıdık kıllatırken gepleşiklerim ma, aytım sağlarım ma, täzeliklerim ma. Mehriban adamlar, mehriban şeyle de özünüz bilýäňiz belli wäşilerimiz bar. Şoň içinde menem bar, Hocaýew ma, Aman Gülem ma, Gülşadam ma. Yüzün gülkün zatly degişmeler dünýäde syýahat edin çağalar. Ula adamlar, iýleşler, kardeşler, tomoş edin. Öňe getirdin mi? Yoga gelmedim. Gelmedin mi? Goşgaýmaz berýär. Wah, sen goşga aýdyp beresiň gelýärmi? Bolanyna goşga aýdal, maňa seredip aýdyp ber, gowy edip goşgaň bak. Halkyň olsady, howandasyn. Aha. Eklen barynda basyndy. Jemna wasyn mürükle tasyndy. Sine ömür bize dur akada. Sana döneyin. İşten olmasına akadamı. Çok rahatsız akadamı. Amin. Arkadaşımız çağalarımız için şeyle oğudan atraksiyonları bir de soğuğa detti şeyle mi? Evet. Bir de arkayın gelip atraksiyonlarda oynayıp bilyat şeyle mi? Evet. Bir de haydi oğlum haydi. Akadam şehrinden size selamlar koyuyorum. Akadam şehrinden yürüyüşünüz için geldik. Sen arkadaş şehrinde yaşayan ha? Şeyle mi? Kovman arsa? O. Haladın mı? Sağ ol koşkayın için yine kem koşkay öğren bağ mı? Bala?
filiali Arkaç Sowda Meden Dinjalş Merkezining esasy aýratyllygy bolsa, diňe bir körpüji balalarymyz üçin oýnalýan meýdançalar dälle, elbetde 7-nji ýaşyna ýeten çağalarymyz hem arkaýyn gelip bu Sowda merkezde Dinjal filialler olar üçin hem ýörüýti attraksionlar gurnalar. Şu pursatda Gahrman arkadagly Gahrman serdarmyda bizim çağalarymyz şeýle medeni dinjalmaklar üçin mümkinçilikler döredip berýänlikler üçin tüýsüremizden sag bolsun aýdýar. Goý Gahrman arkadagly Gahrman serdarmyzyň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, alp barýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn.